Akşam dövüşüme gittim. Bir daha başagay bolup görsün. İnzalman gaydaydım da o. Sene oroşan öpsün dövüşüme. Neyem oldu? İyilik mi? Mehrican var ha. O men yorgun düşüp dikip oturan gördü de maňa da diye, maňa da dikip berdi ya. Men hem aýtdym. Vay çağılar bilen öňüm ýetişem owa dedim. Soňrak diýsem gaty görýär. Vah, şu Mehrican'ın şu häsiýeti bardyr. Mehri durmuşa çykanna, eze mene aýtyp beren bir topar düşekçeler bolmaly. Ahy Mehri munça düşekçeler näme etjek bolýar? Menim şo nice bolýanna dinlemese näme? Şo özüni tutupdy. Borda dogan, gayrat et. O jigime almasa insalmaz. Indi menim şo başagay bolup ýorgun düşüp oturuşum. Bir çay çeýnip aşhanaga girenmemşidi da. Sen geldiň de. Rüstemciğim. Gel almayarak. Rüstemciğim, beyatleşik'e tayarlanyan mı? Awağam. Şu beyatleşik'te sen yeňçi bolmalsyň. Nesip bolsa agam ýeňçi bolarym. Tuğulama. Sezeryan mı? Sezeryanam. Eger sen şu beyatleşik'te yeňçi bolaýsaň, gowy görýän saz gurallaryň birini atyp berjek. Nesip bolsa agam. Awraýym ama daşar ýurda futbol oýunça ýarşa bar ya. Tuğulama. Oňur ýawraýym. Sporda berilen awal. Men Ibrahim'in türgünleşýän ýerine barıp gördüm. Yaman erjel ýigit. Onu okuyup ba. Esasçyň erjellik gerek. Özsünde köpräk işlemeli. Sabırlı olmaly. Sabır eden muradyna ýeter diýipdirler. Günneşeýdip 5 gedek pulun sanamaktan ýadamadyňmy? Senem ýyller ýaly gitdi kartaşdyray bankdan. Sen üçinem, bir üçinem gowy bolar şeýse. Goý şoň içinde puluny. Pulun men gözüme aran durmasa bolanok. Günni bir kedek sanamasan bolanok, oňamy? Onuň men o ýakynda dukan açyp goýan. Ana şoň gerek bolar da. Hasgowda. Açyber dukanyny. Gerek mahalyn gitip kartymdan pulun çek. Gerek mahalym kartyny içinde. Ýylerim şeýtýär, diýdi. Onun için kıyınçılığı yok. Gidýän banka ardan ýadýan, kartyňa malik gaýdýan. Pulun men özüne dursun, özümde. Ya taň ýük bolýarmy? Ya depeňde götürýärmi? Esasat puly näme kazanmaň aradasyn etsen o. Onu sen et, on aladasyny, pul gazanmaň. Ýeri bolýar o. Näme pulun kerine atyp goý. Dost, türgünleşýän gowy geçdimi? Basym nesip bolsa taýarlanýan urumda daşaryda ýarşa gitmeli. Şol bolsun nas. Arada bätleşip badi oturýardyň. Nesip bolsa jemleçi bätleşige gatnaşmaly nos. Aýdym barmy aharylar dost. Şu sapary ýeňip bilsem bolýar-da. Şu sapary ýeňip bilsem kemalagym maňa näme alyp berjegiň bilýärmi? Näme alyp berjek diýdi? Iň gowy sazry alyp berjek diýdi. Ola gowy bolardy dost. Alştıran rahatlar vakali. Al, benim yerim götüreyim. Eylece şu dağıtlar hem bir sana gerek ya Allah şu dayıdamın ödedi bilen ok şu dağıtları. Vakcan oğlum doğunumdan ayrı yerim var men. Doğunun olan önemi biz yal köplük değil yeke çağa su ne edilen ok mu? Doğun etmesem kime deyin can oğlum. Bol oğlum yumur demede bol çartırak. Taşa dağıtlar. Ece mene üye gir oturacak gel oğlum işim ken gidecek. Doğanım, doğalı çuvalım, doğalı vatiyerdi oğlumda. Dikip getiren yorgunlarının yarısı sağımda, yarısı da solumda. Ayal doğanım deyip, sanın nere yolumda. Bak bulan kovcadığının sıcaklığına hakkıyet min gönlümdeki Allah.
Film sayılabilýän ekeniň o bular ýalda. Uyan. 3 baş halyňa munça yorgunmuşy başyňa ýapjakmy? Uy, o ne hil başına yapacakmadın? Nifip bolsa üstümüze yapar, üstümüze. Vah. Öňüme ýeterlikdi sen yorgunmuşy. O durmuşa çykanda ejemiň eden yorgunmuşluklarym entek tozup ýetişen näler ellenmen rönüra. Keşke men kiyalak düşük tozurarça wagt geçen bolsa. Yeterlikli bolanda näme gyz? Zadyňa myrzyýany degermi? Aňaryňda durar da. Ha o da bir yalak terör olana dikinýän näsin o sen? Ýa, öňünde iýmeýän ardyny diýilýän vay hatynsyň da sen. Wagt oňjan, sen dik oturan yorgun şöklaryň görüp, menne de bolaýsyn diýdim-de. Vay, höwes etdim de. Ýa-da uyaňa yorgun şök dikip bermek ýa-da daýdymy Ardaguljan? Ýa-darsa da dogan çin ýadarsyn, gitse de dogana gitsin. Höwes eden bolsaň nesip etsin doganjan. Doganjan, seni garaşdyrmagymyň sebäbi bar. Hal men bir sen ýanyňa geçeýin. Hani demin wurtursa, çaýyň wurç. Täze yorgun şöklüň daşyna perwadyryp, sen hal ahwalyňam soramandyryna, çağalar gowjamy? Ahire ýadyna düşdi. Şükür çağalaram gowy. Ardaguljan, bilýänsiňle, inniki ýeşenmäň nähil günnüni. Wah ýadymda. Inniki ýeşenme ol jennetjanyň dowlanyny bolmaly. Öz çağalamyň dowlanyny ýadyma düşmesede, şu ol jennetjanyň dowlanyny hiç ýadymdan çykaramak goýdum men. Ay howada, çağan kän bolsa, olaň haýty bir niýatda saklajak. Ogul jennet men ýekejek idim. Özüň bilýäňä, biz de oň dowlanyny her ýylan belleýäs. Ýöne bu ýyl has uludan bellejek. Öňküsündenmi? Vay, iýlere durmuş toýuny şonça tutup bilse de begen ýagydy. Ay näme? Ýagdaýymyz gowy. Gyýdymam birinden artyk bolmasa, kemeden? Menden näme hyzmat? Gadan atarşmalmy? Ya çörek dowramalmy? Ya yorgunny şepdik belimi gyz, aýdyp otur. Ay, o zatlaram edili vererler. Siz etmeseňiz kim etsin? Mennene şo zatlaryň biriniň başyna baran ýokdur. Onsoňam aýallygyň gep başga zatda. Nämedi? Wagt oňjan, ulyly üsürüp, gyýdymyň dowlanyny uludan mellejek. Ulu toyun soğuğa sirpayım, ulu bolsa gowda. Şeýle dälmi näme? Sen ejeme, kakama, doganlaryma hemmesine aýt. Goý olaryň hemmesi men gyýdyma gymmat bahaly sowgatlar getirsin. Meselem, biriňe gymmat bahaly gulasyrga, biriňe ýüzük, a beýlekiňiz bolsa gymmat bahaly köýneklik matalardan aýkaraz heriňiz bir zat getirseňiz bolýar. Herimiz bir niýemi? Ahy, hemmemiz üýşip bir gymmat bahaly sowgat getirsek bolmazmy? He? Yok, bolmaz. Meniyam agaýlarynyň ýanyna agzym doluryp aýtdyma. Ejem plan zat getirýärdim. Doganlarynyň her haýsy gymmat bahaly zat getirýärdim. Men näme agaýlarynyň ýanyna ýüz garetjek bolýarmy? Ay, bolýar-da. Aydan bolsam getirämeli bolsa. Ay bolýardan bolmaz doganjan. Ejeme de doganlaryma da ýetirgeniň şargydymy? Hay bolýar-da. Yetir diýsen yetireýin. Wah getir diýsem getirerin diýsene doganjan. Alacığım, bar sen o nemede oyna, ana otayda oynarı. Bar, buraya kalkın bilen gurlaşalım. Geldinmi? Geldim. Sen dün Rüstem'e söz verdin ha, saat kuralını alıp verecek deyip. Şonu hiç ağlamadım da. Näme üçin? Uy, ha birden Rüstem yeňici bolaydy näçek? Sen ona söz verdin ha, saat kuralını alıp verecek diýdin. Alyp berjek.
Sen ne sağlık alıp göğünün yetenek mi? Ova söz verdim. En kımmat sağlık alıp alıp verecek. Uy, o jigiň adabrayı taňa näme diýsene? Ardandyran alyp berjek diýip söz berýmeli. Uy, oňam soňam. Beýle pulun kän bolýan bolsa, öz ogluňa maba? Nesip bolsa oğluma da alıp verer. Yönü aydın zanı katilleli gösteriyor. Kemal? Kemal? O Eşdiýän ekenini. eşdiyen Ceren Aydır. Hana özüň ýanlara seret? Kim? Didar. Didara seret? Didar. Dostum Didara. Gece ünlü işlep yor. O kakıp yor. Maşgalat hakda. Üy hakda ala dediye. Aten ortaçın orta otuyorsun. Bir zatlar o kanlı otuyorsun. Yine başladın o Ceren'tine. Başlaman mı? Bayan başlarına. Men, Kemal. Şu şey edip oturan erkekler hiç halam yok da şu boş oturan erkekleri. Men ne otuyor mu? Anayma dik dursun mu? Men o kav otuyor ne? Görüyor musun ne gazete o kav otuyor? İşe gideceğim geliyen ne mi bir? Aten gidine şu da. İşe gidiyen geliyen. Kazanmak hakda fikir edeye. Ay Ceren men ne deyin men gidip geliyen ay ne işe gidip geliyen. Ana seni Didar. İşinden am daşarı pul kazanıp yor. Oturun ok bir yerde. Ceren. Neçe har tursoňam her zadın öz wagty bar. Sagaty bar. Könülümde aýdyp dura. Sabırly ýigit aşa yeter diýip. Sabırly bolaly. Bu hemme zat bolar ha. Haçan bolar. Men Rivadan kemerim mami. Kime diýwa? Sen dostun ayaly. Riva. Diýwa geline diýen. Ha, o şoňa diýen. Diýwa geline sen ýalyl. Gaty sabırly maşgala. Ana, şol ýaly sabırly bolmaly. Vay, meňem ýollaşym oň ýollaşýal nep diýip ılgap ýören bolsa, ona menim baý sabırly bolardyma. Meňe täze ulugym enesim gelýär. Menem Riva ýaly öňüne gaýşyryp oturasym gelýär. Goý howuny Ceren şuwurruňy. Goý, sabırly bolsaň ne diýip bolsa senem ulugym binersiň. Neti belgun. Haçan geljek o neti belgun. Men ýene de näçe garaşmaly. Aýtdym men, sabır et. Sabırly oglan dura wara şat bolar diýip könülümde aýtdyr. Ýaňam aýtdym men sana. Bar gowsy çaý getir, çaý içelim. Bar. Ay, şu sana diýdiň, diýmediň birda. Arada ulağım satacak deyip gördün onu sattın mı? Ay yok, intihar satamok. Nisip borda satsam täzesine aljak bolýan. Onu men ulağım sat bererim. Men sana täze ulağım alıp bererim. Onu sen uli iş ettiň bolardy. Ýöne sen şeýle sag bolsun etmejeň näbi diýen. Hayır vermeyecek bolsam uzun ayağım ýanajagym da. Didar, men sen doğany ulanyňa beýle de bir zat boldy. Indi sen özüniňden hem peýda bolajak bolýan. Bolany nämejigim? Hayır görjegini bilsem. Bolýa. Ana onu men sana satyp beren üçin näme bermeli bolýar? Ay nämejigim bolan soň kämen galdyryp durmaýyn. Ay 20 götürmä goýjak. Näme diýdiň? Ýani gulaň agyrmay. 20 götürmä aljak diýen. Ay amca, ansagym gerek. Men sana şeýle sag bolsun diýjek. Näme? Ansap diýip meni tutundurjak bolýarmy? Sana iýlen çyksaň çyk, ýöne narxdan çykma diýipdirler. Ol şoňa narxdan çykmak bolýar. Ay goýa. Indi men arada durup peýda görýän üçin narxdan çykan boldum. Yok, sen yanlış düşünme. Men sen göwnüňe degijek bolamok. Ýöne men sen bolşuňa aýdýan. Bolýa. Ýokman ha bolsa. Bolýa. Arany men özüm görjegim zat. Bah. Hey sen ansap diýlen zat bam. Jigin jumada hana. Maşina ber üstünden epesle peýda görüpsiň. Hey, bilde de bir döň ýürek bam. Hawa. Men öz peýda bilmän ýörsem Kemal ýaly bolanda. Kemal ýaly görüpsiň näme manyň bar? Oň näme terwetmiş? Ya durmuş senkiden pesmi. Ha? Şeyli matar. Sen şolun durmuş ya durmuş itleýär. Näme Kemal näme atdyryp bilýär? Bunlaýlarna zat bolýarmy? Täze ulagym bilmeli. Ol şuna ma aýdyp bilen o? Näme bu zatdan öýde dolandyryp öýdýär. Mama beýtip alman maşin gerekke. Şo maşin ne diýip ederem öýdümi? Yedi eder diýen ok diýsene. Meni we ýörtüň.
İyilem çıksa item ağlar diyeler. Seni. Vallahi. İyinin işim yok. İyi neyem deyse şonu deysen. Men öz dəfiydim mi diye. Senin özün bil. Bana şu var şimdi yaraya. Sana yarasa da bana yarana. Men sen başkalan giymene de hakkım var. Özün dersen kovat koyacak bola. Doğancan, gelip göğnüme de açtım. Şey dip doğanın halinden haber attırsa kovda. Bak, Çiğincan, kerimiz bir yerde bolsam, yürüğümüz doğun küyseyer. Üyün işini bu torvamam deyip kayıt verdim. Yöne meni başka bir zat batıp beyinçalık etti ya. Şmehrin bol şey hiç göğüme yaranokta. Doğunun doğduk yakın dilenler oldu da. Men ona yorgun düşük düküp şunun soğuk kadırlap baryan. O olsa bana neyme diye? Kıyıdımın diye doğulununu kızılap ver diye. Uy, ona bana da gitti. Her doğanın bir kızıl getirmese öy kölecek deydi gıy. Kıyıdımın yaka dikip özünü, köynük dikip özünü al, kızıl alacak deyip yığınak koyunca pullarını var alıp ona kızıl aldım da. Kıyıdıma da ettim, sen kara sen tek sana soğalar deyip köşüştüren ol yanına, ne mi deyim? Almalı olur. Kemal. Vaktim yok olayın. Yürü neyme. Gerek gereğine diktirler. Ne sen yanına bir işe veren geldim. İşim işte WhatsApp görüşmeni oluyor. Vaktim yokluğuna bilen. Soğukta uğrara başarı edin. İyilik görsün da. Hava dost. Havarlıca eğlen olsam ayda otur. Neyme kömüğüm deyiptiler sana. Kemal. Sen kömüğüm yürekte. Sen kömüğüm de geldi. Şunu bitirilsen daş ettin mi? Tamam. Senin boş koymur. Ağda olup gelmer mi? Yok dost. Bana gerek gel. Yönü neymiş ol? Komşun adak var ha. Hava. Ana şun meyve öndüren kurul kağıthanası var şeyde değil mi? Hava ba telekeç ödü. Hava. Ana şu komşun telekeçin öndüren meyvelerin fiil kovu değerli birinin yanında aytmalı. Neyme? Kime? Neyem için? Alay, var mı birden bilecek olayan alay. Benim tanış olanım öğünün ehli meyvelerini çalışırdı ya. Benim tanışım var. Öğünüm alıp veren deyip söz verdim. O olsa yok. Şu adamın öğünüren meyveleri gerek deyip şu öğünü tutuyor. Ben sen yana şunu getireyim, iyi vereyim. Sen şunu adamın öğünüren meyvelerin fiili kovu değerli yamalar sen oluyor. O sana ana ne? Sen James'i tanıyan mı? Tanımasına tanıyan. Hava. Yönü, men sen bu yumuşuğunu bitirip bilecekken. O men edecek işim der. Ay ho. Peydahi bilmez diyorlar sana. Bu tayda 3-5 gün var. Men James'iydi. Başka yerden ardan alıp üstüne epeti baha koyup satacak oluyor. İkide de peydahi var. Yok. Sen men tanımazdın. Tanıman. Şu Kemal'dın da o. Bezet. Men adam yamanla. Birinin arasını bozup çörög yemek. Sen hem şuurla şeylek. Şeyle meseleler ürlen men uğrayacak olsam. Men yok deyde hasap edeyim. Men artık maçı gep nokotla oturacak gel. Ha, deyme önüne komşuyum dostundan ileride. Şeyle mi? Ava, ola komşaken. 7 adam olsa men beyli işlere terp bilmersin. Dostluk meselesinde olsa. Neyi düşünüp bilsen şeyleri düşünürsün. Ay öyle da. Şu olsun ölen sen hiç kaçsan menki al durmuş yetirlersin. Didar, men senki yal durmuşu, düşümde dardı edem ha. Beyli durmuşu men, durmuşa masaf edem ha. Men sana ne çeyrekler düşünürdüm. Dinlemedin, kulak asmadın. Ha, saylan yolun doğru olsa, gidiver. Men o yol saylan dostum yok. Himme adamın nesibesi vardır. Onu sen şunu itiyor araçta tavır ola geziyor. Han görür vakali. Uy. Men sana bir öy malım doğuncugum. Vay. Öz malım da sana dalayınlıydım. Tuşumdan çıktı. Azara neyme çıktın buna seyrede vay. Toyda bey. Kay sana dansat derlere neyme çıktın? Ay o gördüm de alaydım da. Toyda da. Denget bir göreyim. Gelişe mi? Gelişe. Vay o da ne ten tüyle bir tanrı yakasın ay.
Sen bilişin eden aladalaňy müňden birini gaýtaryp bilsegem razyla. Sağa kalk. Arkaňy hop edip ulardyň abi. Jigilerim diýip ejem bilen deň ese boýa gallardyň abi. Jigin can. Doğunu tavsırlar. Ya da bile yavşarlar diýip köylüň aýtmadygy ýok. Doğunu kömek etmese onu kim etsin? Ola şeyleli. Getir kızım, getir. Cihim dışarıda mı? Böyle. Alo. Oo, çağır, selamun aleyküm. O mu adaylan? Aha. Bağır. Tapar, senin için orada vurun etmem. Purnam açmadan böyle. Boldu. Böyle. Aha, beş tuttum böyle. Böyle. Bol. İva dedim. Hem işler gördün. Yani bir zaman böyle sonra karı deyip sudanı yatırdım. Onu dilep aradan bakardım. Sonra bir kese satıp koyuyordum. Neye mi deyipsin sen? O nefes ağa görgül kıyınlananlar. O nefes ağa görgül onu bakıp beslep toy için bağdıra çıkar tatçık bulup gördü. Bekmeler derler bak sen var ha. Yan pullumu getir. Neye pullarını? Yan sana koyun pullumu getir de üstünde olacak. Nerede koydun sen? O nerede koydun? Ha şu tayda koydum. Mene pullarını? Dur. Ben sana yığına koydum şu tayda koyup gittim hemen pulları. Men bilemak diýdar, ellemek men sen pullarını. O ne hil bilemok. Ben sana yığına deyip şu tayda koyup gittim hemen pulları. Koyun olsan durunur da gözleştir Hani iyi de uçku diyem ya pullar. Ellemek men. Dur. Men sana pulları yığına deyip koydum şu tayda. Yığına koyduydum ben sana. Ya dur kakarın gelmesin. Özüňi eliň al. Häzir Gülçemenden sorar. Gülçemen. Agay Gülçemen. Kakın hostoluň üstüne daş kağılı pul koyup gidipdir gyýdym. Aldın mı gyýdym şu? Yok, men almadım. Gel oğlum. Akıllı ol. Hani görküz. Nire buldun? Men apulları yığına koydum ben. Görküz oğlum. Nirde? Hani görküz oğlum nire? Kuya taşladın. Vay kavkalı. İşim gitti. Baktım yattı deysene. Bağır kadının yele soğulun deysene. Kakası men nereden bileyin kuyun ağzının açık kalanını. Yok bey men bu oyunu utulmayacağım. Bağır senden ne oluyor? Oyuncu uturan bilese yakşı. Bilen dört arada Kemal'la turunç geçen yer meyilli. Ol men golf aşım örüp begen ne? Awo ağam aytdy dostum pek gün go oynaya deyip. Koňa sana go netdi. Sen ağam go adam. Ol sadyň sportyň batyryn bilýän adam. Sen bagtly dost. Ağam gowula. Ol maňa mudama sabırlı ol. Hemme gowuluklaryň şowuluklaryň açary sabırlykdyr diýe. Kimden sabırlı bolar dost? Biz hokman ýeňers. Nesip bolsa, şun sport meydançasynda top urmadan ýaşy bar. Görmäne elersiň ha dost. Hokman, çygym alyp gelerin. Hokman bargyn dost, garaşaryn. Bella.
bolsam senden soramazdyma. Ähli adamyň özüm barada bilýän zadyny özüm bilemok diýsene. Mawtum ular tamyz aýdypdyra. Adam özüň bilmez ham hyýal bolar diýip. Ham hyýaly doňjan sen, ham hyýaly Doňjan, men sen ham hyýalygan bilmenin beýlekiňem. Sen iň bolsa maňa aý, nirede goja zat ba diýip. Men derre aýdyp bererim. Haýsy öý goşlaryň ýörgünlüdigini, haýsy eşikleriň, haýsy köwüşleriň ýörgünlüdigini menden sonra men bilýän zadym şol. Wah, uyujum. Sen diňe şu zatlary bilýäniň üçin, başga zat bilmediň şu zatlary bilýäniň üçin näme? Bizim senden ayak çekenmiz. Näme? Wah, dogonum, dogonjugum. Sen begenjiňe menki, gynanjiňe menki. Dogon-dogondan aýrylyp nirä gitsin? Barym, baýlygym senki. Sen biziň barymyzdan artygyny sorap ýakýaňa. Onsoň bar dogonyň maşgalasy bar, öý ojagy bar. Sen bolsa diňe özüň bilýän. Onsoň sen özüň zatly bolsaň bolýa. Başgalan aladasyna beden oba. Asal seden baryňyz şeýle pikir deme. Barym da del. Şu töwerek taş goňşularam şeýle pikir demi kädik gorkýan. Agay, saňa ol ýolda ýatsan çöpem saňa gerek. Sen ol arada goňşyň bilen bilýärmi? Tırnak ýalwadyň üstüne uly gokgun turzypsyň. Hey, şeý dip bolmagay. Bize bara sen daşyňdanam tonýas. Salam gel. Gel Vay tayyar olunur, mersincan tayyar olunur de yakasın. Sıraycan ben bir adacık otur. Ben şu kadanın aşağı peterdik kayıttım. Şunu bir seyredip kaytayım. Hedir o kalkasam gelmeli. Barım baýlygym senki. Sen biziň barymyzdan artygyny sorap ýakýaňa. Onsoň bar dogonyň maşgalasy bar, öý ojagy bar. Sen bolsa diňe özüň bilýän. Onsoň sen özüň zatly bolsaň bolýar. Başgalan aladasyna beden olar. Dogurdanam, ardy gülüňem, beýleki dogonlaryňam öýü bar, ojalygy bar. Olaram çağlaryny meniň cennet janym geyinlerşim ýaly geyindiresi, iýdirşim ýaly iýdiresi gelýänler. Olar öz gazananlaryny maňa siňdirmäge boşly däldirler. Käşke meniňem ötmän duran günüm bar bolsa. Günüm iýlinkiden artyk bolmasa kim däle? Men bolsa diňe özümi bilipdim. Diňe özümi. Bu zatlar barada öň pikir etmeşim diýsene. Dogonum, men diňe özümi bilip senin öz öý ojagyň bilen baglanyşykly süýji arzularyň ujundan kertýän olaýmaýyn. Jelen begenip gülüň berdi. Mebile öndürýän goňşusy bara. Hawa, ala telekesi. Hawa şol. Ana şol Kemalyň doglaryny ne geldi? Ol Kemala meni telekeçilige başlaýan döwrümde kömek etdiň, gollaw etdiň, ýardam etdiň diýip täze maşynyň açyny berdiler. Bak gaýda ýyl kakasy. O bolar, gutlak gaýda. Eywa. Sen özüňi gutlak gele. Men Kemalyň ýüzüne tanýar. Ýüzüm ýok. O mamny bolup çykdy. Men oňa göwün etmekçi eden boldum. Ülkeden boldum. Karasoň saýman. Indi meden işlerim näde olduğunu görýän. Goňsy özüň gitdi gutlak gaýda. Uy. Men gidenim bilen sen gidenim deň bolýarmy? Onsoň Kemal tarihatda okudy. Senden öýke kine edip durmaz. Didar. Elbette durmuşda adam ýalňyş manan bolmaýar. Esas zat düşünnüň gynanma dost. Her işiň öz bähbidi bardyr. Ýokma, indi gynanamak. Şondan soň bir hili açylyp ýeňden ýary boldy. Özüden ýanşyklary şu güje ýatman, ýeki gözüňden geçirdi. Esas zat halal zähmet bilen gazananyň özüň kolýana keldi. Didar. Esasy sabırly kanagatly bolmaly. Ata-babamyzyň aýdan bir sözü bar.
kesip edene değil, nesip edene deyipdirler. Hakaydylan söz şol. Men gece gündüz hata edip nesibi unutma. Sen men bilen deň bolma. Bağışla. Ne ettin ay? Esasız atmana dostum düşündü. Maşynyň gutlu bolsun. Tanrı kızın olsun. Men durmuşda yine bir zada göz yetirdim. Kimdir birine yaxşılık etsem, şol yaxşılık yerde geçti ha, yerde yatmayan eken. Şula dogry.